Gepler Aşgabat, hormatly radio dinleyijiler. Häzir siz ýazyjy Magtymguly Myşşyýewiň Ýoluň öwrüminde gonamçylyk bar diýen sadly radio hikaýatyny dinleýän. Rayon merkezinden öden uzakda bolmadyk Akderek obasynyň çykan ýeňil maşin ýoluň tanapyny kültürläp başlady. Ondan sähel salymyzol ýagyp giden ýagyş ýoluň tozanyny ýatyrypdyr. Maşin ekindarlygy etýän suwly ýaplaryň eli ujundan edilen köpürlerinden geçen silkine ýa diýmeseň üstünnäkleri ynjdan okdy. Ende jep bargan täzeň çalmagyny berkeli çokoy diýen halkaryň bilen. Radyoda berilýän sazyň jadylyjy owazyny mimire oturan berdili, maşiny bir dyrgyn sürüp barýardy. Öňden ýyzdan gara çıra görnen oldy. Sazyň gadyryny bilmeýän ýokdur boly, berdiliň saz gadyryny bilişi ütgeşikdi. Ýogsa oň öz dutar çalyp berenlerdenem däl. Şonda da oň ölümin aşygydy. Ýüregi bilen saza muşduk. Kakasam halk sazlaryna uly sarpa goýanlardan. Olam dutar elini alyp görmän. Ýöne ulen saz çalýan wagty gözüni tüzgekledip dinlänini dünýäni unutýardy. Sazyň her bir kakamyny perdelerden perde ýinip çykylşyny diýseň oňa diýdirlýärdi. Her bir sazynyň öz ýörelgesini, saz çalyş ähenglerini bilýärdi. Berdiliňim saza bolan garaýşy edil kakasynyň kyýaly boldy. Dünýäde her hil adamlar bolýar. Sazyň ýekiji kakuny, ýekiji basymny bilmänem, onu oňut ýydarlap, oň jadylyjy täsirini memire oturanlar az däl ahry.
Respublikamyň halk artisti Halipa Sadan namı türlü tarif daş haliden saat salıp berýär. Bu sadyň çarnýany ýylan edilenini berdiliň süňi bir hili gowşap gitdi. Ýüregi jygylady. Bu ýagdaý çalınjak sadyň täsirinden murtada bolýandyr goli bu saz berdiliniň gödeňini kakasyn janlandyrdy. Sargıdan içmeğinin ýygynynden düşeni duyman, siz köp gözlerini sadandan kerekedinden soğumana turan köseleç ýaşyly dirilen ýaly boldy. Berdiliniň kulagyna kakasynyň "Ey ho! Bu sazlar meni ölemde de rahat yatırmazlar. Bu sazlar eşitsem, gabrymda da başym galdyryp tirsegime söýensem gerek" diýen sözler eşitilen ýaly boldy. Bir gezek Berdiliniň has oglan watlary kakasy onu goňşa odak toý alyp gitdi. Bu onuň ilkinji gezek hakyky sadandan diňleşidi. O watlar nerede aýdym saz bolsa Berdilin kakasy tura bagada şu ýere innelýärdi. Aýdym sazyň gapdaryna tura baga bolmasa ol bir hili gyzyksyz tokat geçýän ýaly. Sadanna bir saz çalyp bolanyny tura baga sadanna bilen degişýärdi. Sen bu sazy kelli wagtda öwrenen bolsaň gerek. Sary wagty eýleräk çalardy. Sary wagty sazyň orta görpünde 2 gedek dälle 3 gedek ýynyp çykardy diýip göwnüne sehel ikilik giden ýerine sadan bilen düşünşerdi. Aýdym saz barada riwayatlar aýdşardylar. Saz senedi, sadanna bagşlary barada gurrun ederdiler. Mahlasy tura bagan bolan ýeri şowhunny, şagalandy. Olmadama toý mejlisleri gelişip bererdi. Turabaga türkmen sadanlaryň ählisinden ýal tanýady. Olar bilen gelim gidim milli. Doguna koşan ýaly gadarly gatnaşardy. Baş sadanlary hormat edilýäli, onam silardylar. Töýerden sadanlaryň idil gapdaryndan orun bererdiler. Şun piyali adyny. Şu toýda saat çalan adamyň adyny Halyk diýerler. Ýöne oň adyny kim biler? Halipa diýip tutýardylar. Diýmek, oň ady her kim bolanlygyny da sada ustad adam bolmaly.
toyun soğukun yatışıp aydım saat tamamlanandan soň turabagy toy ýesi bilen, sadanly bilen, ähli adamlar bilen hoşlaşyp turmakçy boldy. Şonda olar kes kellem garşy boldylar. Otur, sen toyumuzy gutlap gidi berer ýaly ýöne-mene mihman nälsiň? Entek gümür ýamr etşer. Entek sen özüňe bukup goýunja sowgatçyklym bar. Olarum sana elin gowşurmaly ahir diýip sadanly turjak bolup oturan turabagan saklady. Sadandan bukup goýun sowgadym diýýäni saz. Adatça turabagan ýagdaýyny bilen sadanlylar onu ýöne ugradaýmaýardylar. Köpçülik sowlandan soň arkaýyn oturup hal ahwal soraşardylar. Geçeni geljegi atlaşardylar. Hoşlaşak bolanlaryny iň daýaw saatlardan 4-5 saatyny çalyp bererdiler. Şondan soň olar çyny bilen hoşlaşardylar. Ine bir degem şeýle boldy. Turabagy ikinji gedek töre geçip arkaýyn oturdy. Wah bu jadalagadyň gurbany bolsaň. Mundan çykýan wady ýerinden turman bir aýlap diňleseňem mehriň almaz. Biz ene adamyny öz ýaryna goýanok diýip turabagy aladaly seslendi. Ol bir hil çykgynsyz ýagdaýy düşen biçara adam ýaly sözüni dowam etdi. Näme diýsen halifa? Men bir zatdan gorkýan. Men sen şu şyryn sazlaryny iň soňky diňleşim bolarym kaýdy. Öwrümde bir hil bükgüllük, onumda bir hil ünji bar. Oň näme düşünmeýledigi özüm hem bilemok. Sadanny göwnüne hiç ýylat getirmedigen bolsa, turabaganyň bu sözleri oňa agyr täsir etdi. Ol bu zatlary o diýen ähmiýet bermeýän ýaly bolup, özçe jogap gaýtardy. Päh de boli, çağırın etýäsiň. Saglyk bolsa, entek-entekler çalarsam, diňlärsem, bar şelsem eder. Mene turabagy seni beýle göwün çökkünür etmeýädim. Bu olal beýle dälliňle. Ay, olal beýle dällim. Täzeden mer şeýle de. Buna şu ýeke dogmamy sada öwredip bilmänmede gaty ýanýanna men. Hewsedenim bilen hemme zat bolup duranok. Eneden nowma zehin gerek, okuyup gerek. Yer bolýaly biderek gurrunlar bilen sen ýüreňe de düşdüm. Turabagy ýap-ýaňçydan gurrunlaryny ökünýän ýaly bolup birdenke äheňini ýitgetdi. Değişmä salyp görledi. Hani sadanlygyň çyn bolsa aýdan sözüňde tapyl. Aýratyn niýetläp getiren sowgadyň eýesine owşur. Sadanny ýene dutarny eline aldy. Olaryň gurrunlarynyň paýawlanmagyna garaşyp, jaýyň daşynda köwejekleşip duran adamlar ýene öýe ýygnandylar. Sada mustak bolan adamlar her näçe känem bolsa, olaň birinden bir agyz söz çykmady. Sadanny gümmürdedip ýene sada başlady.
ataşdymlar, gyzylyncikler, balsayatlar, Kıcıcı öýdäki agyr mehelläniň en namly çümşüllüdip, yürekleriniň iýinçi, näzik damarlaryny ýydarlady. Daň tilki uyruk bolanyny turabagy ogly bilen tirkeşip oglaryna gaýtdy. Yatyp gidäý diýselerim etmedi. Olar ikowaň aralygyny ýoluň öwrüminde ýerleşen gonamçylygy etdiler. Hellin merdem kilýän turabagy takka durdy da oglyna habar gatdy. Berdile jan. Sen gözüň ýitidir. Şu gonamçylygyň içinden gönläp geçýän bir ýodajyk bolmalydyr. Han tap şony. Bir ýatan menneler basgylap bermäli. Daň şapagynyň ýagtysyny berdil kakasyň diýen ýodasyny tapdy. Atalagul dymyşyp iňçejik ýodan ýydarlap guradylar. Giýje gonamçylygyň içinden geçmek berdil üçin bir hil gorkully. Geplemen dymyp gitmek hasam aýylgan çöwürn. Ol kakasyna habar gatdy. Kaka, ýanky adam sazanyň iň ökdüsüm ýa-da onuň ökdüsüm mami? Turabagy sesini çykarmady. Ol jogap ederek ýuwuşça ardan jyrady. Olar esli ýörediler. Berdil ýene kakasyndan sorady. Kaka, sazyňam aýdym ýaly, goşuga da ýaly manysy barmy ýa-da ýöne tiňillimi? Kakasy begedegem sesini çykarmady. Oň ýöneligi dymp gelmeýändigini aňan berdili, gaýdyp kakasyna laqatmady. Gonamçylykdan çykyp esli ýörenlerinden soň turabagy oglunyň soragyna jogap berdi. Aýjan ogul, manyň ulsy sazda bolýandyr. Saz bilýän gudratly senet goşu gadanyň aýdyp bilmeýän zatlaryna maýdy. Onsoň plany sazy iň mökde adam diýip bolmaz. Her kimiň öz ýoly ýörelgesi bolýar. Saz çalyş täri bolýar. Uly ýola çykanlaryndan soň turabagy ogly bilen gapdanlaşyp ýöredi. Gonamçylygyň içi bilen gelýärkäler oglunyň soraglaryna jogap bermän näme üçin demandanyň sebäbini düşündirdi. Oglum, gonamçylykda her hili benneler ýatyr. Olaň içinde aýdym sazyň ülemen muşdoklaram bardyr. Goýular rahat ýatsynlar. Olar dünýädäki ähli zady unutup ýatanlarlar. Adam diýilýän zat ahyr ölmeli. Menem ölerim, hawa ölerim. On uçy gider. Ýöne ýankyal sazlar eşitsem muly ölemde de jesedime jan giräjek gal bolup dur. Olar meni rahat ýatyrmazlar. Berdili kakasynyň gürrüňlerini düşündi. Ol sazyň güýjüni magtýady. Sazyň ölügini diriltmejekdigini ýaşyl öňüt bilýär. Ýöne oň täsirini, gudratyny deňemäge başga zat tapman şeýle diýenligini berdileňem akıl ýetýärdi. Bu wakadan soň ýarym bile ýetmän turabagy ýan berdi. Oň ýagdaý barha yaramazlaşýady. Bir gün turabagy
Berdiliň ýanyna çagyryp şeýlediydi. Oglum, men öz ýagdaýymy özüm aňýan. Gitti, halyk sadanna men ýagdaýymy aýtdy. Galanyň öz düşünür. Sadanny mähetdiletmän geldi. Turabagy başyny ýassykdan götürmän oň bilen salamlaşdy. Haýyşyny mälim etdi. Halip, men seni ýönelge çagyramok. Ýagdaýymy ha görýän. Senden iň soňky towakkam şeýle. Baryň geçil. Sadanna oňa göwnük berdi. Men uly toý. Giden mehillerini taşlap sen hyzmatyňa geldim. Eçilligiň elle barmy eçilerin. Ýöne, iň soňky ömür diýme gör. Tekleri kimi saat çalşar. Sadanna gelenden soň edil şoňa garaşyp duran ýaly Turabaganyň tabam gaýrylap başlady. Ýaşuly çyny bilen sadanna ýalbardy. Çalsana. Wagty giderek gidermi? Men ölemde de saz dinläp bir öleýin. Men senden iň soňky towakkam. Şu diýen etmesem, gözüm açyp armanyny gitmeli bolar. Sadanna iki daşyň arasynda galdy. Jan ýaly dostunyň iň soňky haýyşyny bitirmese bir däl, oň häzirki ewla ýagdaýyna saat çalyp otursa da bir däl. Turabagan hostarlar da oňaýdanny oňlany oklar. Aýbyr akyndan alaşyn syrky wada mahry. Bagstadanna direk işan molla çagyryň diýişdiler. Men näme diýän, siz näme diýäňiz? Siz näme men görme şärikmi diýip ýaşuly ýatan ýerinden çyny bilen gaharlandy. Sadanny Turabagan haýyşyny bitirmeli boldy. Ol şeýle bir saat çaldy. Ömrümde hiç wagt şeýle ihlas bilen saat çalmany. Şeýdibem, hassa ýatan dostunyň iň soňky haýyşyny ýerine saldy. Turabagy şol şirin sazlary dinläp ýatyrkady dostlary, kom garnaşlary bilen, ýekiji perdendi berdili bilen bütün dünýä bilen hoşlaşdy. Dünýäde iň iri görýän zady saz bilen hoşlaşdy.
Maşin ýoluň öwrüminde gonamçylyk edip barýardy. Berdiliň ýadyny kakasyň aýdan sözler düşdi. Ýyl koturuşdy. Sadyň wadyny meýmire oturan ýigit zoňtor gepledi. Näetdiň howmun ya walla. Ne gözel sadyň işini gördüňler. Astana diňler o. Berdil näme diýýäsiňem diýmän, maşyny bir tadyrgyn sürüp barýardy. Astana o berdil jan wak näde aýdyň ay. Bilgeşini diýen öýtgen sen. Ýoluň öwrüminde gonamçylyk izzagaldy. Berdili maşynyň radiosyny täzeden açdy. Radioda bu wagt eýýän ýüz bolgan ýanglanyp durdy. Ýaňkyň näme etdiň mulla berdili? Dip ýoldaş sorady. Berdili oňa ýagdaýy düşündirdi. Ýaňky öwrümde gonamçylykda men kakam paher ýatyr. Bular ýaly saz diňläp, oň gapdaryndan geçip bolmaz. Oň sargydy bardy. Aýdym saz meni ölemde de rahat ýatyrmaz. Olarda gudrat bar diýipdi. Goýul rahat ýatsyn. Bular ýaly sazlarda nähili güýç bar diýselerinden aýgyn. Kakam paher sada ulus harpa goýardy. On güýjüni, gudratyny dünýäde hiç zat deňelip bilmez diýerdi. Ýyl koturuşdaky ýigit geň galyp on gurrunly diňletdi şeýle diýdi. Asyl beýle diýseni. On ýaly bolsa o meni ömürli okusyna rahat ýatsyn. Hawada saz zilýän zatda dogurdunam gudrata habar. Maşin gonamçylyk has ýylda galdyryp, göni asfalt ýola düşdi. Radiodaky şyryň saz ýene-de öz dinleýijilerini meýmiretdi. Siz ýazyjy Magtymguly Myşşyýewiň Ýoluň öwrüminde gonamçylyk bar diýen sadly radio hekaýetini dinlediňiz. Okudy Respublikamyzyň atqadan narsisti Juma Ýazmyradow.